Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Täjikistanyň Türkmenistandaky elçihanasynyň baş diplomatlarynyň biriniň Türkmenistanly student gyzy zorlamaga synanşyk taýplanýanlygy barada maglumat peýda boldy. YouTube websaytynda peýda bolan videoda Täjikistanyň bu ýagdaý ýaşarmaga synanşanlygy aýdylýar. Bu ýagdaýyň jekmejekleri barada kärdeşim Sehranyň berjek maglumatyny dinläýär. YouTube saytynda peýda bolan bir video ýazgyda Täjikistanyň bir diplomatyny Türkmenistan tarapyndan kämillik ýaşyna ýetmedik diýilen gyzy zorlamak boýunça bilqaslaýyn hereket edenlikde aýplama bildirildi. Maglumatda gürrüň edilen gyzyň Lebap welaýatynyň ýokary Kujaýynyň 4-nji kurs studenti diýip aýdylýar. 20 awgustda YouTube saytynda peýda bolan videoda bu işin hakykylygynyň subutnamasy hökmünde täjik diplomatlarynyň telefon gepleşikleri diýilen ýazgy görkezilýär. Bu video maglumaty seslendirýän adamyň ses ýazgysy üýtgedilip, onu Täjikistanyň öňkü elçisi Mahmudjon Sobirowyň, Täjik Daşary işler ministri Sirojuddin Aslov we elçihananyň iki işgäri Hurşet Rahimov hemde Abdulfaiz Atov bilen gyzy zorlamaga synanşmakda aýplanýan diplomatyň meselesi barada maslahat edenligi öňe sürilýär. Türkmenistan bilen Täjikistanyň arasynda diplomatik meselelerini dörendigini görkezýän bu video ýazgy YouTube saytynda Andrey Semyonov adly şahs tarapyndan çap edildi. Semyonov bu saytda diňe şu video ýazgyny paýlaşypdyr. Bu video maglumatyň başynda Türkmenistanyň Watan habarlar gepleşiginiň açylyş böleginden bir bölek görkezilýän bolsa-da, onuň resmi metbuatda çap edilendigini görkezýän hiç il alamat ýok. Şeýle-de video maglumatyň başynda Türkmen prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow bilen Täjik prezidenti İmamoğlu Rahmonyň gol tutuşyp duran pursatlaryndan ýazgylar görkezilip, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň ýurtdaky daşary ýurt elçihanalarynyň wezipelerini dogly berjä etmekleri üçin zerur bolan ähli şertleri döredýändigi bellenýär. Şeýle-de onda Täjik diplomatlarynyň bolýan ýurtlarynaky kanunlara hormat goýmak barada Wien konwensiýasynyň prinsipleriniň garşysyna, şol sanda däp desurlary berjä etmän, yerli grajdan we jenaýat kadrlaryny gödök we betniýetli depelemegini dowam etdirýändigi aýdylýar. Maglumatda Duşanbedäki we Aşgabatdaky Täjik diplomatlarynyň gyzy zorlamaga synanşmakda aýplanýan elçihananyň 3-nji sekretarynyň meselesi barada telefon arkaly maslahat edendikleri öňe sürilýär. Muňa garamadan bu telefon gepleşikleriniň haçan we nähili görnüşde ýazgy edilenligi barada anyk maglumat ýok. Ýöne videoda aýdylmagyna görä, bu telefon gepleşikleri şu ýylyň iýun aýynda ýazgy edilipdir. Şu ýylyň iýun aýynda Täjik prezidenti İmamoğlu Rahmon Täjikistanyň Türkmenistandaky öňkü elçisi Mahmudjon Sobirowy hormatly dyn jalşa çykýandygyny sebäp görkezip, eýleýän wezipesinden boşatdy. Şondan bäri Täjikistanyň Türkmenistandaky elçisi wezipesine hiç kim bellenilmedi. Videoda Mahmudjon Sobirowyň Aşgabatdaky wezipesinden ýa-da çağrylmagynyň gürrüň edilen mesele bilen baglanşyklydy öňe sürilýär. Bu video ýazgyda Täjikistanyň Türkmenistandaky elçisiniň 2-nji sekretary Hurşet Rahimowyň bu meseleni çözmek üçin Mahmudjon Sobirow we Täjik Daşary işler ministrliginiň Şarifhon adly işgäri bilen maslahat edenligi aýdylýar. Ol Mahmudjon Sobirow bu mesele boýunça iň gowsy Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwasary bilen gepleşik geçirmegi we onu çözmegi maslahat berýär. Şonu ol Täjik elçisine elçihananyň 3-nji sekretarynyň bir gyz bilen bir jaýyň içinde wagty ele salnandygyny we onuň tutsak edilmediligi üçin Türkmen tarapyna basyş edilmelidigini, ýoksa munyň maskaraçylykly ýagdaý boljakdygyny aýdýar. Bu maglumatyň originaldy we Täjik diplomatlaryna garşy ýöňkelýän bu aýplamalaryň hakykylygy subut edilmedi. Şeýle-de bu mesele dogrusynda häzirçe Täjikistanyň häkimetleri hem hiç il beýanat bilen çykyş etmediler. 22 awgustda Täjikistanyň Aşgabatdaky öňkü elçisi Akbarşoh Iskandarow Azatlyk Radiosyna beren maglumatynda daşary ýurt diplomatlarynyň gepleşikleriniň ýazgy edilmeginiň resmi däldigini we özüniň bu wezipede bolan döwri şeýle wakalaryň ýüze çykmandygyny aýdýar. Elçihananyň käbir işgärleriniň näme edýänligini, näme bilen meşgullanýanlygyny syn etmek üçin olaryň telefon gepleşikleri dinlenýär we olary video kameralar arkaly gözegçilik edilýär. Emma Türkmenwaşynyň Saparmurat Niyazowyň bu meseleler bilen işi ýokdy. Biz onuň bilen gowy gatnaşyk saklaýardyk. Diýip öňkü Täjik elçisi Iskandarow aýtdy.
Şol bir wagtda video ýazgyda Täjikistanyň Türkmenistanyň missiýasy bilen baglanyşykly mundan ozal hem käbir wakalaryň bolandygy ýatlanylyp, muňa 2015-nji ýylda bolan bir waka mysal getirilýär. Geçen ýylyň 21-nji maýynda Türkmen-Iran serhet geçelgesinde ýurda narkotik serişdeleriniň uly gowrumyny getirýän Täjikistanyň Aşgabatdaky diplomatik missiýasyna degişli awtolog saklanyldy. Türkmenistan iki ýurduň arasyndaky goňşuçylykly gatnaşyklary saklanmagyň hatyrasyna bu wakany köpçülige ma'lum etmedi. Emma bu baradaky maglumat Täjikistanyň Taj-Info internet portalynda peýda boldy diýilip, video ýazgyda aýdylýar. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistan gararsızlygynyň 25-nji ýyl dönümine taýýarlyk görýär. Oktyabr aýynda dawaraly ýagdaýda bellenýän bu sene görülen taýýarlyklaryň çäginde adatdaky ýaly öňünden maşklar hem geçirilýär. Şuňlar Aşgabatda görülen bu taýýarlyklar barada gurrun bermegi sorap, habarçymyz Sultan Atçylowa ýüz tutdyk. Sultan daýda bilen kärdeşim Sehra söhbetdeş boldy. Garaşsyzlygyň 20 ýyllygyna görülen taýýarlyklar edary işgärlerini ýanky marşrowkalara taýýarlamak işleri eýem 10 ýyllar dowam edip berýär. Aşgabat şäher boýunça döwlete degişli edara kärhanalaryň işgärleri hemmesi ozal kylakamaty häzirki Dagdan stadionuna baryp şo ýerde marşrowkalar geçýärler. Şu eýem garaşsyzlygyň tek 2,5 aý bardygyna garamazdan Aşgabat şäher boýunça başlandy. Bu marşrowkalara, bu taýýarlyk çärelerini esasan kimler gatnaşdyrýar hemde näçe çemese adam gatnaşýar? Olar öz islew bilen gatnaşýarlarmy ýa-da mejbur gatnaşdyrylýarmy? Sehra, elbette öz islew bilen işgärleri hiç gaýsam şoňa gatnaşasy gelenok, esasanam denan masgalalar, sebäbi sahaly aýallar üçin şunuň ullukan kynçylyk döredýände aýdylýar. Ýöne şoňa döwlete degişli edara kärhanalaryň ählisinden her günde esasan 20 adam uğradylýan barada mende maglumatlar bar. Men büjet işgärleri bilen gurrunda şol gördüm. Şolar saat 4'te ýa-ni işden çykyp şol Dagdan stadionuna uğrayandyklaryny aýtdylar. Ondan soň saat 17'de marşrowkalar başlanýar. Akşam saat 20'de dowam etdi. Sultan aýda Dagdan stadionunda marşrowkalar geçirýän näçe çemese adam gözeýilýär? Sehra, men şo ýere baranymda ýa-ni şo ýerden gaýdyp gelýän işgärlerim bardylar. Şol ilkirak bararlar, şol ýanky marşrowka hatara düzülende 12 hatardan düzülýän ekeni. Her hatarda 12 adam bar. Şo ýerde 120 adamy bir wagtda şol marşrowka düzülýän ekenler. Ondan soň şolar bir gowle zaýrak ýa bir ýarym saat gowrak ýanky marşrowka geçerlerinden soň ýa şolaryň marşrowka etýän maşklary ýa-da gowle zaýrak bolanlaryndan soň şol bir düzülen topary goýberip başga edaralardan gelen toparlary ikinji topary marşrowka düzýän ekenler. Eýem geçerler goýberilýär. Marşrowkalar diňe şo Dagdan stadionunda geçirilýärmi ýa-da şäheriň beýleki ýerlerine de geçirilýärmi? Sehra, Aşgabat şäher boýunça her ýylda da şu Dagdan stadionunda geçirilýär. Şo taýda başlanýar. Ähli döwlete degişli edara kärhanalaryň işgärleri şo ýere baryp şo marşrowkalary geçirmeli bolýarlar. Ýöne soňra haşy bir taraplyk şaý ýolunda geçirilip başlanýar bir näme ýa bayramçylyga golaýlandan soň. İlki başlanýy şo Dagdan stadionunda, başga ýerlerde geçirilmýär. Sultan aýdyn budjet işgärleri öz işinden saat 4'te boşadylýar diýdiňiz. Indi şeýle bolanda bu ýagdaý döwlet edaralarynda işiň bökdümegi ýaly ýagdaýlara sebäp bolýarmy? Sehra, elbette şu işgärleriň saat 4'te işden boşadylmagy ýaşaýjylara uly täsirini ýetirýär. İşgärler näme olaryň sagaty görýär, ýolbaşçylar nirek ugrasa şoňa gitmeli bolýarlar. Olaryň işine ýetişmän, kösenýän wagtlar bolýan bolmagy mümkin. Ýöne şu ýaşaýjylar üçin, hamysal üçin hassahanalara baranyňda ýa bolmasa sosial üçinçilik bölümlerine baranyňda şu açyk görünýän, hamysal üçin bir pensionerler işe düşüp barýar, sosial üçinçilik bölümine. Marşrowka gitdiler, işgärler ýok, erkir gelin diýilýär. Indi ýaşaýjylar bilen oturanok da haýsyn kim marşrowka etdi, iş ýerinde bam ýokmy, iş saatynda barlýar, ýöne şo bararlar, izine gaýtmaly bolýarlar, ertesi täzeden barmaly bolýarlar, ýerden işleýär edara kärhanalar. Şo 4'den soň eýem şo köp işgärler şo marşrowka gitmek bilen ýaşaýjylar üçin hem köp kynçylyklar dörýär. Habarçymyz Sultan Atçylowa bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz.
Azatlygyň e-mail adresi metbugut e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugut e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Türkmenistanlylaryň daşary ýurtlara migrasiýa gitmegine şol sanda daşary ýurtlarda bir kanun galmagy bilen bagly wakalaryň köpölendigini gararsyz çeşmeler habar berýärler. Türkmenistanyň raýatlarynyň wizaly ýurtlara syýahatçylyk wizasy bilen baryp şol ýerde galýanlygy barada ýygyderli habar berilipdi. Emma Türkmenistanlylaryň soňky wagtda Türkiýe ýaly wizasyz ýurtlara da 3-nji ýurdun üstü bilen barýanlygy aýdylýar. Hususan da Central Asia näşriniň maglumatynda şu ýylyň may aýyndan bäri Eýranyň Türkiýe bilen serhedindäki Bazargon atly geçilgesinde Türkmenistandan Eýrana geçip soň Türkiýe aşmagy synançan türkmen raýatlarynyň birnäçesiniň saklananlygy habar berildi. Şeýle kynçylyklara garamazdan Türkmenistanyň raýatlary näme sebäpden daşary ýurtlara şol sanda Türkiýe aşmaga synançýarlar. Bu arada Türkiýedäki habarçymyz Döwlet Baýhanyň Türkmenistanly arzuw bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. 2003 yılında Türkiye'ye turist bolup geldim. Ondan sonra bir gördüm. Biz Türkmenistan'da yaşamadık diye fikirlendim. Türkmenistan'a gelen son bir gördüm Türkmenistan'da yaşayış yok. Ne şunun yanı olanını düşündüm. Ondan sonra 2004 yılında Türkiye'ye geldim. Türkmenistan'a gidiverem ok. Sebebi Türkmenistan'a gitsem Türkiye'ye koy vermezlik için elinden gelenini ediyorlar. Değerde bir işe giriyen, işe giren son işe başlayan, işteki dostların iş yerindeki adına hemen goğul. Tungamalyan yaşayan yerinden goğul. İzina gaydıp kardeşlerimi, doğanlarımı göreyim deyip Türkmenistan'a gelenine Türkmenistan seni keyfine göre koy veren ok. Ondan sen ucu işin bozuluyor, yaşayan yerin hemen adın bozulup gidiyor. Durmuşum komple bozulup gidiyor. Türkiye'ye gelen tereden hemen başlamak mecburiyetine kalyan. Yine şunun yanı bir yağday var. Arduň ýene birden sorajak. Ine şeýle diýil ýa-da, şeýle de bir gurrun var. Şu inni Türkmenistan garaşsyz bolandan bäri köp wagt geçdi. Şol köp wagtyň içinde daşary ýurda çykan migrantlar hawa inni öz ýanyna çağalaryny, hosarlaryny, dogan garnaşlaryny, enatalaryny alyp inni maşgala bolup hosarlar bilen Türkiýede ýaşap ýördiler. Men başıma geldi. Men Türkmenistan'a gidebilmän soň, gitsem izna gaýdy bilmän soň, öz maşgalarymy, öz doganlarymy 10 ýyl görebilemok. Ondan sonra olara bilet aldım. Olar geldi. Häzir Türkmenistan'a men hiç ýymam kalmadı. Hemmesi Türkiýe gelen, gelişi ýalyp berde kalıp otyr. Sebebi berde pul işleýär, Türkmenistan'a her gelenin burnuna çelim karza basyp gelýär. Şuňa karzym var, muňa karzym var. Gelende de 1 ýyl, 2 ýyl diňe karz ödeýärler bolar. Ardu, sen ýaly şu dogan garnaşlary bilen, hostarlar bilen Türkiýede migrantlyk edip ýören Türkmenistany köpmü? Türkmenistan'a adam galmandyr diýip pikir edýärsiz. Näme esaslanýan şuny galmandyr diýen wagtyň bir esaslanýan zadyň barmy? Meselen näme esaslanýan? Meselen men Türkmenistan'da dünýäge geldim, Türkmenistan'da ýaşadym, Türkmenistan'da okadym, emma şu wagt men Türkmenistan'daky bütün gardaş doganlarym, dostlarym, bire okuwa giden dostlarym hemmesi berde işlep ýörler. Berde däl bolsa şu Kazakistan'da, Orset'te, ondan soň Angliýada bolan var, Fransa'da bolan var. Men pikirlenýän de Türkmenistan'da hiç kim kalmadı. Men o tak gitsemem, uje men orada turist ýaly bolýan. Şunu pikirlenýän. Hawa ardu şu migrantlaryň sany barada dürlü sanlar aýdylýar-da. Sen pikiriňe görä, inha şu migrantlar köpelýär diýe. Şu daşary ýurtdaky Türkmenistanyň migrantlaryň sany, köpçüligi näçerakdyr sen pikiriňe görä? Men şu wagt 15 ýyldan beri Türkiýede ýaşap ýörüm. Ondan ozalam İran'da yaşadım, Özbekistan'da yaşadım, Orset'te yaşadım. Yönemin elmidam şu wagta çelim men Türkmenistan'da ýaşaýa görünýän. Hemme kim ýurt dışındaky raýatlar Türkmenistan'da ýaşaýa görünýär. Türkmenistan'da beýle bir sistema ýok. Türkmenistan senin samaýadan minip girenini bilýär. Şunu örkezi, yönesin izine gaýtyp geleniň ýa-da gelmäniň, nerede ýaşanyň bardy hiçbir maglumat berenok. Bu maglumaty berende özüne zarar berýär bolýar. Şoň üçin seni halen Türkmenistan'da ýaşap otyr görkezip oturýar. Maglumatlar gizleýär diýäň-de. Gizleýär, hawa gizleýär. Ardu, şu sen pikiriňe görä, adamlar näme üçin migrant bolýar? Migrantlaryň sany köpelýär. Ine sana özlemem aýda otyryň hikaýemi. Men şeýdip geldim, ondan soň izime gaýdy bilmedim. Izime gaýtsam bärik gaýdy bilmeýärdim. Bärik gaýtmak men üçin hasam mühim bir mesele. Sebebi men Türkmenistan'da pul tap bilmeýän, iş tap bilmeýän Türkmenistan'da şu Türkmenistan'da raýatyny okuýup göz öňünde tutanoklar
şuradany otyaly ýaşady oturlar. Belki Türkmenistanyň ulu alimler, ulu iş adamları, professorlar, tarihçiler, güçlü sporcular, eskerler zatlar çıkıverdi. Ýöne şunu ýoluna goýubilen oklar. Şu zatları başkalarına pikirlenýändir. Dünyaya gelen otyaly çağakam oynap gülüp biraz ulanyan, ondan sonra bir belediyen açsın, üstüne giyecek eşin yok, işe girecek olun, iş yok, işe seni almak için senden pul talep ediyorlar, pul verip işe giriyen, 3-4 gün sonra sakraşenya deyip seni çıkarıp başkasına litre o tayda iş veren, seni koyuyor, onu koyuyor, bunu koyuyor, olan pul işleyecek. Hemen derdi pul. Türkmenistan'a A-klas ülkeleri, yurtları göz önünde tutup, şolar yağlı olup, aklımız yok mu bizim gücümüz yok mu? Bizim hem iki gözümüz, ağzımız, dilimiz var, hasam golgurlayabiliriz, elimiz var, ayağımız var, beynimiz var. Şunu biz ulanabiliriz ok mu? Ulanabiliriz ok. Sebep bize başımızdakiler mümkünçilik tanan ok. Bize kömek eden oklar. Yine bizim Türkmenistan öskütte zarar görüyendirler. Şunu ne evleyin yolun tap bilmen oturlar. Türkmenistan boş, halk yok, yalanlaram aç. Değerde işleyenler Türkmenistan'a pul koyuyor. Eğer biz Türkmenistan'a pul koyuvermesek şu tayda Türkiye'de özümüze toprak satın alıyız, öy satın alıyız, altın satın, hem de satın alabiliriz. Gücümüzden var. Yine Türkmenistan'da işleme oturanlara pul koyuvermeli. Türkiýedäki habarçymyz Döwlet Baýhanyň Türkmenistanly zähmet migranty arzuw bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada maglumat, pikir paýlaşmak isleseňiz azadhabar.com websaýtymyza şeýle Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna syýahat ediň we tesvir ýazyň. Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmak 420 773 797 383. Gepliyer Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň owa jemaat ministrliginiň käbir işgärlerine olaryň işden boşadyljakdygy barada duýduruş berilipdir. Azatlyk radiosy bu ýagdaýyň haýsy edaralara degişlidigini we onuň sebäpleri bilen gyzyklanyp Aşgabatyň ýaşaýjysy ýazyjy Amanmurat Bugaýewden gurrun bermegi sorady. Gelin Amanmurat agy bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläýäli. Cemaat huzuru ministerliği bizim uvokillerim duvamını kommunal huzurluk ministerliği deyip adlandırılan ministerlik son kuvatlı adi resmi derecede Cemaat huzuru ministerliği diýýarlar. Munda etraf şäher vilayet derejesinde birden işgärler var. Meselem öy upravleniýalary, dom upravleniýalar, şolaryň işgärleri. Umumana şol pensiýa çykan işletlerin ya da pensiya yaşına goloylan işgärler yeterlik derecede bar. Bunun da sebebi son yıllarda edil sulugurdan belli bir derecede teknik taydan tayyarlığı bilmi olan işgärler olur aslında orta düzen olan işgärler ya da adet işgärler yani bar bir şolaryň belli bir derecede teknik tayyarlığı, teknik bilim olmalyny Türkmenistan'da tayyarlanmaya diýen ýaly bar bolurlarym öňkü professional teknik süýsler inni çölögli okuwzaýlaryny öwrülli bilen olaryň sany öňküsinden telim etdi araldyly netijede şol edaralarda taýlyk kadrlaryň ýoklugyny şetine çanyp şeýle taýlyklardan pensiýa kanamyzy işläp ýörmegi. İkinciden Türkmenistanyň iş bilen üçinçilik ýa-da çözülmedik mesele. Pensiýa ýaşyna goýulan adamlaryň edil häzir işden çekilmeginiň talap edilmegine näme sebäp bolupdyr? Olara nähili sebäp görkezilipdir? Geçen hepdeniň ortasından başlap türlü derecedeki edaralara meselem Aydaly, Aşgabat, Agsu, Vadakana diýen ýanak edaralara çağırılıp günnün onu aýdypdyrlar bizni siz gaýtmaly bolýar. Sizi iş orunlaryňyzdan boşaltmaly bolýar diýip bunu aýdypdyrlar. Muňa berilýän düşünürüşim 18-nji iýunyny Türkmenistanyň prezidenti ilatyň iş bilen üçinçiligi hakyndaky kanuny gol çekdi. Şol kanunum 1-nji iýuldan güýjüne girdi. Inni edilýän talap şol ýurtdaky işsizleriň sanyny
azaltmaga belli bir derecede yardımı kömekdeler diýip jemaat hojalygynyň düzmündäki idaralardan adamlar işden boşadylýar. Oňa derek beýleki işsizler işe azlyklaryny Şuň gün Türkmenistanda pensiya ýaşy näçe aýallar hem erkekler üçin? 25 ýyl iş stajy bolan hem de 62 ýaşyna ýeten erkek adam pensiýa bilýär, hem de şonça ýyl iş stajy bolan aýal maşallar 57 ýaşynda pensiýa bilýärler. Ýöne 3 we üstün köp çağaly aýallar 55 ýaşynda pensiýa bilýärler. Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi diňlediňiz. Owganistanda türkmen we özbek dilleri boýunça seminar geçirilýär. Owganistandaky habarçymyz Şamir Dangul Murady, Owganistanda kanun taýdan resmi diller hökmünde ikrar edilen türkmen diliniň we özbek diliniň şuňky ýagdaý we problemalary bilen gyzyklanyp, Owganistanyň maglumatlar we medeniýet ministrligi tarapyndan çap edilen Watandaran atly gazetiniň türkmen bölüminiň ýolbaşçysy Abdurrahman Söhbet bilen gürrüňdeş boldy. Owganistanyň asasy kanununda 16-njy maddasynda 3-nji dil resmi diller diýilip, özbeki türkmeni, baluchi, paşay, nuristani şol 5 dil hem 3-nji resmi dil diýip tanyldy. Soň şu ýerde şert goýuldy, şol dilleriň östürilmegi üçin döwlet mümkinçilikleri taýýarlap bermeli, okuw kitaplar çap bolmaly, mugallimler terbiýe bolmaly, mektepler açylmaly. 5 millet kanunda ýerleşdirilen asasy kanunda ýatlanan şol 5 dildäki gepliyon halklar öz ene dilini yitirmezlik üçin, şonu baýaktyrmak üçin mektep okutmaly, muallim terbiýe etmeli. Ondan indi şol aýdylynda penideçe näçe ýyllar üstünden geçenem bolsa, bul amala aşyrylmady. Näme üçin amala aşyrylmady? Şunyň ýerini tutýan hiç kim ýokdy. Şol täzelikde şöyle bir karar tutuldy, şol birinji orunbasarlygyň tarapyndan, deputat tarapyndan şöyle bir seminar gurmany karar tutulur. Awganistanyň Magarip Ministerligi tarapyndan türkmen dilinde okuw kitaplar çap edildi. Okuw kitaplarynda türkmen okuwçylaryna türkmen dilinde bilim berilýärmi? Mugallimler barmy? Buňky oturuşlarymyzyň birinji bölümi şol Magaripa degişlidi. Şonda amalda şol türkmen dili okudyp ýörülen mektepleriň mudirleri barty, muallimleri barty, buraryň beren gürrüňine göre köp ýerlerde mektebiň ady bar, dogry okudylan ýok. Türkmen bar ýere özbek dilini ya başka bir dilde çap bolan okuw kitaby beripdirler. Täjik bar ýerde ya özbek bar ýere türkmen kitaplary beripdirler. Şöyle kynçylyklar bolup durur. Bu bilgeçledilipmi ya bilinmän edilipmi? Munyň nämeligi heni anyk däl. Ýöne şöyle kynçylyklar barlygy üçin mana şol seminarda şol kynçylyklary çözmek üçin bir hile kararlary ýetmeli. Geljek üçin bir näme etmeligi hatda bir plan bermeli döwlete. Döwlet biz goldasa soň şol kynçylyklardan çyksak diýilen gurrunlar bar. Türkmen dili Türkmenistanda ösende Türkmenistan mugallimler terbiýelemekde, şu türkmen dilini östürmekde kömek eder diýen umyt bar. Umytkan, Türkmenistandan umytkan. Ýöne men bilemiýok, bu etýän umytlarymyň %näçesi, näçe prosenti diýinmi, näçe paýyz diýinmi Türkmenistan tarapyndan amala aşyrylyjak. Endi biz eger isläli diýsek, bizde aýratynam Awganistan türkmenlerinde Türkmenistan bilen gatnaşyk edip, olardan bir zady resmi dilemene türkmen adam ýok. Başgalaryň üstü bilen barmaly, başgalaryň üstü bilen barlygyndan şöyle eden dilegimiz. Mesaly türkmen dili doğru bilýän mugallim ýok. Şunu terbiýe edip ber diýsek, Türkmenistan'a bir 30 oğlan ya 50 oğlanı kynçylyk bilen şunu kabul ettirsek, olaryň kabul etse şunu türkmen dilini okudyp bereli, sizlere muallim bolsun, oğlanyň okusun diýse, dören mümkinçilikden näde peýdalanmaly? Şol edilip oturan seminaryň tutan kararlaryny amala aşyrylmak üçin şöyle nazar berdik. Bir idara gurulmaly, munda bir başlyk bolmaly, 5 dilden 5 kişi namayanda bolmaly şonda, ya orunbasary diýär, näme bolsa, bir döwlet idarasy gurulmaly. Ýörüýde şol dillerde bolýan, çap bolýan zatlar, okudylýan mektepler, ýokary okuw jaýlarynda näme kynçylyklar bar. Şulary iýdäp durmana bir idara bolmasa, bu bizleriň bu eden üýtmelerimiz ya tutan kararymız hiç ýere barmıyor, netije bermiyor. Şunu şul başlanan zady iýdäp durmana bir idara gerek. Biz şunu peşnahat berdik, dilekçe etdik. Mümkin kabul bolsa, şöyle bolmasa bolmaýar. Owganistandaky habarçymyz Şamir Dangul Muradynyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris.